Biz öz medeniyetimizi ve sunugutumuzu össürmäge, goşon adamlarımıza uwonmaga haklydyrys. Ahirman arkadağımız Gurbanyly Berdimuhammedow. Assalamu alaykum mehruwan ildeşler. Ine bugün merhum halipamız Kakajan İskender Farada kiçiräjik video görnüş taýýarladyk. Kakajan İskender Jumadurdiýewiç 1973-nji ýylyň 26-njy dekabryna Daşoğu şäherinde eneden bolýar. Ol Aýdymsada ýaşlyk döwürleri başlap, ilki saz çalyp başlaýar. Soňra aýdym ta ömrüniň ahyryna çelli ýylyň hyzmatynda bolýar. Kakajanyň aýdykiden aýdymlary intägem gulagymyzda ýanglanyp dur. Çağam. Yaş vakti de pazar, bana bir baraban pazarka ettiler oğlan gününe. Söyün. Onam şeydi bir uranda park edip yazıldı. O zaman bana zat gerek derdi, dedesine dep aldırdı. Depen çalıyatı. Özü çalıp özü açıyatı dep bilen. Onun özünün adı Kakajan. İki adı yok. Kakam deyip derden bir çara Kakamlan adı yöresin deyip Kakam deyip koydu. Kakajan deyip koydu da. Şu kiç vaxtından aydıma höwäsi var. Çağa mektep vaxtındanam aydımçı hemme tanalyan o dövrde ingo eşdilyen oğlandı da. Garı gözün alınay canılay erkek ayrımlay. Garı gözün alınay canılay erkek ayrımlay. Baksızı ben ne ibanalım alelidan aleyli. Baksızı ben ne ibanalım alelidan aleyli. Biz 5 doğan, 3 kız, 2 oğlan. Atacan doğanımız iri ayrıldı. Kakajan şu Aýdym aýtmany dum gowy şu Daşoğuň içinde Jumadurdy İskenderowň oğlu diýse hemme tanýdy, hemmemizem tanýylar. Mektepde dem näme organizator aýdym aýtmalymy, saz çalmalymy hemme zada çağırýardylar. Şu Kakajanyň arkasından hemme oğlum bizem tanýdy. Köçe oynamana çyksak hökmen instrumentin alıp çykýardy, depini alıp çykýardy. Hemmemiz kızları, goňşulary oynadyp, kukla zat oynasa biz tans ediydik Kakajanyň öňünde. Şo zatlar ýadymyzda. Häzir hem şo kızları, goňşulary görsem hemmemiz ulakan aýallar bolup gitdik. Ýöne hemmemizin ýadymyzda galdy da şo pursatlar. Şu oğlanlar şu öğreş, öýde bolýatlar, şu öýde pasaýanly, köne jaýda boluplar, berde. Kolhozlara gitýetler, rayonlara gitýetler. Benim ağam var. Olaram fakir oldular. Batır İsmailov deyip. Bazar İsmailov. Şu ağalamın yanında Kakajan şu öýe barıp gatnaşyp Aýdyma höwäslikde ağalam Kakajanyň eresi. 90-njy ýyllardan bäkde birge katnaşyp, birge toylarda birge hyzmat etdik. Kakajan dostumuz aýtadan köp koşuklary bar, düýetçi ýollar, Çiperedäli, Agadarem diýen koşuklar, sizin eýwan, bizin eýwan diýen koşuklar, diýen koşuklaryny köp aýtar edi şu toylarda. Şunu awazyndan bir ýerde ses çykyp tursa, Kakajanlykyny hökmen biler edik şunu. Kuşadağlar yarım bağlar. Sen ağlanan kim ağlayan yaram emin. Ben öýerden uly agamyň Döwlet Muratip agamyň gullukdaşydy, Ýaşawat şäherinde gulluk etdiler bile. Ana şo ýerde de agam aýdydy, Kakajan bizim bilen gulluk etipdir şu diýip soň konserdi bar ýa-da toýa gelipdir diýip eşitdi aýdýat da agam. Şu Kakajan men gullukdaşym şu gullukda da aýdym aýdýady. Şo ýerde bir bayan çatyň içinde şo
Aydymyz toparyň ýol başçysy diýýärdi şo. O 94-nji ýylda 500 diýen blog aldym. Şondan bäri köp toýlar sowduk Kakajan neresi ölen. Şo 500 diýen lakam galyp gitdi. 500 diýerler, merdan 500 diýsen emme taniýe. Ene 1995-nji ýylda men okuwga tork gelen ýylym şo wagtlar menen bir Aydyma ýaňyrak başlap gören döwürlerimde. Onsoň şu daşyk dilinde kim o toy märekelerini, gowy dawarlaryny gowy gatnaşyp gowy sowup diýende şu Kakajan Iskanderowyma aýtdylar. Muň bilen bir sebäp bilen bir toyda ikimiz sataşdyk, şo taýda ikimiz tanışdyk. Olam Nur Muhammed Miretowyň aýdymlaryny aýdýan ekeni, Anuş Murat Turdoýewiň aýdymlaryny aýdýan ekeni. Ondan bir näçe daşaryurt aýdymlaryny ýerine ýetirýän eken. Şu 95-nji ýylda men agamyň toýuny sowdular şo bazar diýip. Menden ulakan agam, adı Pakir olan agam. Şoň toýunda çaldylar. Örehanow ýanynda klavişnikdi. Ilki o Kakajan Iskenderow Örehanow bilen gowy tanalan ýeri şoň bilen. Örehanow bizim halipamyz bolýar olan. Onun ýatan ýeri ýaxşy bolsun neresen. Öreşem ustada olanlar, hanıflar diýsen bilýärler. Başga da muzikan da olanlar vardı, Batyr Maşadow diýip. Olaryň Pakir boldular olaryň. Erdöwürler şo Kakajan neresi bilen bile toylarda hyzmat eden oğlanlar da hemmesen. Soňra başga da oğlanlar çaldy, ene Merdan çaldy, Gurbanow, Berdi çaldy. Hojoş çaldy. Kakajan maksud toyumuzu kutlasın. Sağ ol. Berdeşen benim öz gezegimde şu öz dostlarım bilen bağ toyum bilen gyzygyny kutlayan, bagtly bolmagyny arzu edýän. Toydan toya gitişinem habar alýady. Men durmuşa birinci çıkandan soň çağalardan bizden habar alıp gidýär. Gyz doganım diýip dumgowy söýleýärdi. Toydan gelişinedem bir buket gül alıp gelýärdi. Şuňaly gowy nemeler aklymda kaldı. Hiç yaman gününü görmedik. Ya bir käýäp, ya bir urşup, avraylydy, hemişe toya gidýärdi. Mam papmadam sylaşyklydy bize dem hemmemize. Adamçylar gowdy, şeýle näme şu benim ýanymda muzkançylyk etkezdim. Ýigitler aramızdan göwün açyk arasy. Şu günde gelsek, günde 10 gezek 10 gezegem bizim bilen okşaşyp salmaşydy. Dım aýdym gowy görýärdi. Ýöne indi o döwürlerde gününe 2-3 toyam sokup gelýärdi ana. Haýdyna şo gyzlar Kakajan toyum sowmasa çykmaýyn diýip aýdýan gyzlar hem bolan eken şo döwründe. Özüm görýän bir oğdan ýakşyklydy da. Oğlan. Ýigitler aramızdan. Don Kulturada konserdi oldu. Ulakan, Daşozyň halky hemmesi bardy. Biz bardyk mamda bilen, oğlan bilen. Seretsek bize meste ýok. Palan diktirin maşgalasy men, palan instrument çalýanyň maşgalasy men diýip durlar. Bize mam, men şu Kakajan Iskanderowyň mamasy, bize meste tapylman, kime tapylsın diýip urşup girenimiz ýadymda. Yedi baram, kemrak yanlı gitara, senin yarım mehribanım, çıkarmayacağımdan men. Bak şimdi yedi baram, kemrak yanlı gitara, senin yarım mehribanım, çıkarmayacağımdan men. Canım anam canım, ne giderler şirkeli, yumuşlar eline, baş etmeyandan beni. Canım anam canım, ne giderler şirkeli, yumuşlar eline, baş etmeyandan beni.
Bazar Molla iPhone vardı. Her kimden özüne gerek zadını alyetdi o dövrlü. Kakacan neresi ilki aydım aytmadık o. O priz ansamblda baraban çalıp gezen. Solnik baraban. Ondan soň aydıma gidip o ağalarım şu vaxtlar gastrolo gidediler. O şu dövrler ozun bir aydım, 2 aydım bilen izi sesim gowu deyip izinden elek aydımlara geç giderler de. Estrada geç giderler de. Yine de bir bellemeli zat Kakajan neresi bir ödüne gowy seredip ýa-ni eşikende de ýa-ni bellek geçdik. Bir hem şu tuflar yanıp durup ýa-ni toýa baranda da bir stilini barıp ödünün bir boyu siratan şoňa gelişip durt da gelişikli bir daýaw bir simpatişin oğlan ondan şol jiwoy aýdýalygyň netijesinde de şo bir zady bellek geçesim gelýär. Pasiýan toýlara barsa şoň boýunda platensaja bolar da şeýle boýundan asyp şu aýdanda köýnüň daşyna derçik gidip şu platensada ölmüşlik bolup şol aýdymy şu derejede usatlarça ýerine ýetirmek üçin elinde baryn edip can teni bilen sunoda berilen oğlandır. Rusça da gowy bilýärdi. Rusça aýdymlar bolsun, popularny şo wagtlar indi özbekçe, türkmençe hemmesinden aýdyp berýärdi. O dövrler var ha, bizler yaşrak oğlandık da biz. Sedda deyip jiwoy ansambl vardı, o zaman priz gruppa vardı. Prizin solisti Mahmud Ağa neresiydi? Seddan solisti Haytva Cumaniazov. Gowy talantly oğlanlardı da şolar. Kakajan neresinden gatnaşmady ýok, şolaryň hemmesi bilen hem aýdym sazyň içinde boldy şol. Hudaga şükür izi var balam. Kakajan maşgalasyny aýtsak, Gowhar aýaly. 2 ogly bar. Ul oglyny Ihlas 95-nji ýyl şu wagt institut gutaryp işläp ýör. Kiçi oglum Döwletjan 99-njy ýyl olam. Indi izi awat maşgalasy awat izini Hudaýa şükür arkaýyn şoň izinden. Ha diýmänine o kiçi ogluny öýlendirdik, akdyklary bolar. Şu kiçi ogluny öýlendirenimizde de dostlaryň bar geldi. Şu aýdyna men aýtjak diýip gelin toýda da şörde bar geldi şolaň. Ana Alyoş tagam geldi, Batyr Halimov geldi. Oğlaryň bar geldi şonu wajat edýärdiler. Hormat gowy oğlaryň arasynda hemme hormatlap öňünden gelip başga wagtynda da ejemden gelip habaryny alyp gidýärler. Doğulan günde gelýärler, ölen günde gelýärler ýatlap. Oğlanlar köp sağ olun şular ýani bir halifalary, geçen oğlanlary ýatlap, syla hormat edýäňize köp sağ olun. Yatan yeri ýagty bolsun, iman gemra bolsun. O şul kysgaça ömründe de etkiden işler gatken dolanyň. O goýjaý jennetde bolsun. Oğlanlar şu Kakajan doğan ýatlap gelipsiňiz. Begeňiz şedip izarlap, ýatlap oturanyňyza. Sağ olun size de. Mekaniken özüň Anwar studiya kän oglanlar hemme şoňa at tutulmak diýip gaty bermäň, şoňa ýardam, ýakynan ýardam beren oglan hemmesine sağ bolsun aýdyp mele şular ýalak aýdymçylary, talantly ýigitlerimizi, halipalarymyzy şeýtip ýatlap Kamera ýigitlerimiz, mekanjan ýigitlerimiz ýa-ni ýatlap şu Kakajan dostumuzy şu zatla aýtyp berdiler. İlham işleriňizde rowaj bolsun. Hali ondan köp halipalarymyz bar ýatly dogun. Sizler işleriňizde üstünlük, sağ bolňlar. Sizler hem şu ýaş näle ýatla bersin.
Sağ olunlar, var olunlar. Kakacan dostumuz yat geri. Yaktı bolsun, imanlar emrak bolsun. Şoň üçin näme yatan ýer ýagty bolsun eresem. Galyn çağaçyklaryna ömür bersin. Bir akan ýerinden akarmış arık diye entekali Kakajan İskender şul ýagynyň üstügelenle dinlerler, görerler. Belki şonuň bir şagirdleri bardyr özüniň. Biz bilmeýän şagirdleri bardyr ýa-da bir geljek nesillerden şonuň bir ýoly dowam etjekler dörer. Şu filme yardım eden bir näçe ýigitlerimize köp sag bolsunlar aýdýas.